Yurtdaşlar, men size ýene bir gezek ýüzlerini baýdym. Şu sizin ya bizim hemmemizi soňky mümkinçilik ya da soňky pursat, soňra bular ýaly pursat bizim elimize gelmez. Şu öňümüzdäki 2-3 aýyň içinde ya biz ýurda almaly ya da ýurtdan elinizi özüp kim ýerde galýan bolsa başyňyza görüber. Ondan soňra ay eýle boldy, ay ya beýle boldy, Amerika bizi gollamady, Orsiýet bizi goramady, Orsiýet sizi hemmen gullatyp gyrna edip saklamagy ya ýok etme ursat berdi. Men näçe gezek aýtdym, ezop dili bilen. Şu türkmen nebit çykýan ýerlerinden türkmeni gowy hana Orsiýet tatarlaryny getirip goýdy. O türkmen gerek gäle o taýdy Balkan welaýatyny. Inni aňyrda Mar welaýaty bilen ema bar. Aýdaly Leba. Amňa da getirip Hytaýlar sokdular. Yetişmeliğinden Türkmen gıylarını denalaryny Hytaýa ara berýär. Soňra bilen gany garşy boldy, bular ýa hemmesi Hytaýyň garajdanyny. Yetişmeliğinden ýaşlamady Hytaýa ugrap şu taýda okudýar, nebit gazy ugrunun beýlekide. Näme üçin o hojalyk ugrunun okudan akıl? Sebäp olary Türkmeniň depesine gamçylap urmak üçin bir gadyr gerek Hytaý dilini bilýän. Nüzersiz şu zatları düşünen bak, yurtdaşlar. Hiç birimize halas olmak mümkinçiligimiz yok. Ýatdan çykarın şonu. Eger görüşilmejek bolsa, eger janyňyzy orta goýmajak bolsaňyz, ýok şol döwlet bilen. Ene. Menden başga ýylmap, onu ýumurlap aýdyljak sözüm ýok, mende söhbet edem ýok. Sebäp inni derece ýetjek derejesine ýetdi. Şu mahal bütün dünýä lerdany gelip durka, sizem özüňizi görkezmeli. Ay ene, Türkde olmuş, Polşa gitsen bolýarmyş, Germaniýada planzat berilýärmiş. Belan sapam ýok sizem. Şuma şu halkymyzyň kyn ýagdaýyny ullan, o men 2-3 gün aktivist, boktivist diýip gaçyp giderler bar. Size de zat ýok. Erti ene Ýewropa döwletlerine de salçylar orta çykdylar. Häzir näşulaýyň ahyryna Germaniýada saýlaw geçmedi. Şoňa gabatlap dälmi? Dünýäni ýene de Münchende bir arabyň birine maşyna mindirip 40-dan owra adam üstüne maşyny döwelek geçip. Şu saýlawda salçylara ses berilsin diýip edilýän provokasiýa. Ondan salçylar gelenden soň şu Germaniýanyň içinde ol arasalarlar. Nemisler gaýla galanys gün bolun diýip. Ana şebetlerim şonadyr. Ya men bilen salçylar aýdyp otyr. Bir taýda bir million 2 million aralygyna adam gerek geldi. Ýogsa bilen ahly milleti 10 milliona ýeter. Ene şeýdi, halk döwletine eýelik etmejek bolsaň, erti dünýä zibilhanasyny taşlarlar. Hemmen Amerikadan ýam çykyp başladyr. Siz näme gowy? Ütköşükde Amerika'daki Türkmenlerden. Olarıma garip bolup otak gidene. Ya oğurluğa edip gidenler, ya bir başladat, ya birinin hasabını Nobel bayrağının laureatı gidene Amerika yaşama. Ya bir de ursol kvota bilen green card diye so bilen gidenler, ya Amerika äre çıkanırlar, ya Amerika'da öýlenendirler. Ya okuwa diýip gidip so taýda kelleli işleýän 5 milyon bolsa Amerikalılardan mı ya adamlar gerek Tayland kadını. Şolar goýandyrlar. O hemmesi ol ýurdun için talak giden adam diýip aýtmak bolmaz, Amerika giderler elbette.